Ahal vilayetinin Göktepe etrawynyň çägine ýerleşen Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Aýaýdyň harit nişany süýji kökü önümlerini öndürýän azyk önümleri ýokary hili hem tagamlyk bilen aljylaryň arasynda hemişe uluslega ýa bolýar. Kämilin jamlary tutulan bu kärhanada süýji kökü önümleriniň bir näçesiniň önümçiligi ýola goýulan. Hususy kärhanada öndürilen süýjiler ýokary hil derejesine ýetirmek üçin ýer tuğdananyň, almanyň, armudyň, ananasyň, ezerikiň tagam merjileri ulanylýar. Aýaýdyň harit nişany bu kärhanada öndürilen çaý başynyň lezzeti bolan süýjiler 3 kilogramlyk ýürüýte gaplara gaplanylýar. Şeýle-de bu hususy kärhanada ila tarapyndan köp isleg bilirlen önüm bolan mekkejegin taýajyklary öndürilýär. Kärhanada öndürilen bu önümüň häzirki wagtda köp hyrydarly önümleriniň birini öwrülendigini bellemek gerek. Bu ýerde öndürilen önümüň hil derejesiniň has ýokary bolmagy bolsa, aljylaryň oňa bolan isleglerini has artdyrýar. Taslama kuwatlygy bir günne 300 kilogramy barabar bolan mekkejegin taýajyklary hemde beýleki önümler halkyň isleg bilirlen önümleriniň arasynda ulorun tutýar. Bu önümleriň sagaty 200 kilogramy öndürilip, ona mekkejeginiň uny, buğday uny, ösümlik ýagy, gory süýt hemde arasy agy suwlanylýar. Çyýmalyň bu görnüşleri işçi hünärmenleriň tagallasy bilen inkämil tehnologiýalaryň kömegi arkaly gaýtadan işlenilip, olardan ýokary hil önümler taýýarlanylýar. Soňra bolsa bu önümler durly ölçekdäki göze gelýuli, owodun ýürüýte gaplara gaplanylýar. Bu ýerde öndürilen önümler buyurmalar we segler esasynda ýurdumyzyň ähli vilayetlerine hemde paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sowda dukanlaryna uradylýar. Bäkim paýhasy many magtum uly Praga ýylynda kärhananyň ruhy bilen işgärleriniň şu günlerki gün saýyn artýan zähmet depkinleri bolsa, olaryň özüňlerine goýan asyl maksatlaryna ýetjekdikleriniň aýdyn güwäsi bolýar. Kärhananyň işgärleri özleri üçin döredilip berilýän mümkinçilik üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza we hormatly prezidentimiz Arkadağly Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.